Me, bu da Aý, jensliň de azaltyp dursuň dogan. Azaltmadym. Öňki jenslere lewaşa goşdum. Bu jens jense halis. Narat bolsaň öňküden bereýin, bara. Aý, öňkiň de bir alyp ýörüp barýan zat däldi. Bolar, git, git, git. Tabakka bijam ana kesmez. Be, Kemaljan, sen nire, bu taýla nire? Näme gerek? Penji berem dehi. Iyi bir adam bolmaly dämi sen, öýüň ýykyldy sen. Haçan görseň şu ýüze alyp batyryn. Şundanam bir iş boldumy? Hany iş, hany güýç? Nämesi bar işimiň? Hem işim bar, hem güýjüm bar. Hudaýa şükür müşderimem bol. Şuňa iş diýoň. Näme satanyň belli däl. Hiý bir öýlenmäne dagy pikir etmeýäň. Seniň deňleň çaga-çolugy bar. Heý, elbetde saňa kim gyz bersin. Muňa bak-a. Beý diýme-de, maňa beý diýme-de, Kemal. Elem bir gyz bilen aram bar. Atasy baý. Oturalym doňuzdan bärsi bar, özem doňuz. Kimka o pahyr? Gyzy hem meniň üstümde janyny berýär. Lak, men öl diýsem ölýär, gal diýsem galýar. Ölsem ýerki, galsam seňki diýip. Eý, goýsana, Eşkan. Häki bir seni bir tanymasam boljak. Gör o pahyra näme ýalanlar selländir. Aý, bolup durda, men-ä howlugym. Dur, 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 Elan öňüne gepleşen, Elan. Eý, nedeň urupdyr? Hany bolsa iPhone-y goýar. Elan iPhone-y goýar. Salam meniň sermaýam, salam meniň aýendäm. Zährimara salam, iş tapdyňmy? Hawa nä, işimiň nämesi bar, işläp ýörmen. Alty aý bar meni özüň muattal edipdirsiň, men gurt adam ýaly Nä, ýylan aldap çekdim. men näme etdim? Gowy beterin işim bar. Bir läzi diňle. Pesar! Biýaý motory jabaja kon, saat ýek ba madiraweli nasa konfrans darib. Hawa çiçak. Men hemişe şu kepleň elin orlap ýön. Men a- Şinije mo hastegar aldamadım. gelýä. Jawaby balany berýän diýmediň diýme. Hoş. Kemal betbagt boldum Kemal gazetdi Kemal. Kemal sermaýa berin Nirä kelläň hallap gidip barýaň? Äwwelen-ä matura manat. Ondanam iki sepe dialogymyz galdy. Nirä gaýdyp barýaň? Ha dogry diýýäň. Men näme diýmelidim? Şu ýüregiň gidýär. Hawa diýip otyrdym Kemal. Munuň atasy bir beter sähgir adam. Bir işgär, zähmetkeş ogluna gyzyny berjek bolýar. O hem mende ýok. Kimmiş onuň atasy? Gulagyňa kel diý. Oh, oh, oh. Tanaýaň? Muny elden berip bolmaýar gardaş. Muny elden berip bolmaýar. Bagşy gyza sag ýokmy? Derdiň alaýyn dur özümkini bir jürläp entek ölüp barma özüňe ýapyşma meňkini bir düzeldeýli. Şu wagt saňa birje däne iş tapylsa tamam dogrulanýaň. Aý bilmeýin bir seri atasyny gördüm salamymam almady köpek ol näme etjegimi bilmeýin. Aý dost bolýaň geçibem bolmaýar gadymy dost bolýaň eşitýäňmi men näme diýen elam men bir ýere istihdama girip barýan bir uly karhana der penjere sazy. Ýer gideýli senem ýanymdan alyp gideýin. Belki bir şägirt sägirt gerek bolup senem men öz ýanyma işe salynmasam. Aý bir gardaşlar aýtýan elan gidip barýaň. Gidip barýan aýlama dur. Belki dogry. Men gideýin. Şundanam gitsem bolar. پنجره میلاد گلستان تولید کننده درب و پنجره های دو جداره با پروفیل های ویستا بست دفتر مرکزی گنبد بولوار امامزاده شماره 232 Topladyň çykar. Bolýar. Çykarmadan bolmaýar. Ýok. Näme iş başarýaň? Men tagryban hemme iş başarýan. Her näme dünýäde iş bolsa meň elimden gelýär. Üç ýylam sabaga karym bar. Nasada işledim. Günde tagryban 150 nefer dagy faza ýollaryn öz müşderilerim. Men mundan öňçä başga bir karhanada bäş-alty ýyllap nesip işledim. Tagryban bir ussaýy kamil, ýene ýanyma bir şägirt bolsa ýa şu äşgärmagy getirsem. Sigar çekýäň? Sigar? Ýok baba, men öz nepesimi zordan çekýän, Hudaý saklasyn. Ýene şo ýaňky diýen ýoldaşym Äşkan estoride goýupdy şo bilmen sigardymy, desmaldym. Ýöne desmaldyr. Eý, agzyny saklap bilmändir o Kemal. Ýok, bereket desmaldy, sigar däldi. Şam çi mihori, çekdirme ýa pitsa? Suwly börek. Seň bilen däldim, heleýim sms ýollapdyr. Bir suwly börek iýjek bolaýdym, adam damak edip. Yzyňdaky perçem näme jüre saf dur. Ha bu biziň espanserimiziň perçemi bilýäňmi şuny Kemal tebliğ etjek bolup ölüp barýar. Bir sual sorajak üç saniýede jebap berer. Ýerden kawuşger ugrap Merrihe ýetýänçä kän tul çekýämi ýa Burjagawusyň üstündäki otlaryny aýyrýançada? Üç saniýem geçdi-de, agyr bolmady. Al al bu format ertirden aňyr gelişi. Mahwara oýlamaýan muny. Mutaassifane siziň şaraýatyňyz biziňki bilen deň okymaýar, istihdam bolup bilmeýäňiz. O näme diýip? Siz hemme zat bilýäňiz, bize bir karýer sada gerek. Men ýalan sözledim, bereket kesil, men hiç zat bilmeýän, karýer sada hem däl men. Ertir netaýja elan bolar, gidip bilýäňiz. Men istihdam edewam. Otur, ýene bir sorag soraýyn. Jan. Koronaýa iňgilisi Ha. Sefe rogany girse näme bolýar? Sefden çykaryp goýberýärler. Çünki hiç kim oň diline düşünmeýär. Bir moterjem goýsak ýanyna be ýa zirnewis ursakmy? Oňa çenli ýag gutarýar. Berekella. Al muny, ertirden aňry gelip bilýäň işe, istihdam bol. Heý, derdiňi alaýyn. Heý, jan, eliňi agyrma. Aga, hawasyňyzy jem ediň, imeniň kamylan raýat ediň. Her gaýsyňyz harapkary etseňiz, jerimäňiz bar. Mä bu adresiň. Usta این چرا لولاش خرابه دستگیرش هم از الان خراب شده تو کاری نباشه نصب کن Gel gel gel. Ya yüzüm yüzüne koydum. Al onu. داداش بله این پنجره که داری نصب میکنی بی کیفیت ها برو از هر کی دوست داری سوال کن از ما گفتن در و پنجره فقط ویستابست تو برو در تو بذار نم دیدی Bilmeyin git kapıyı nesvet ayağısı ya doğma dedim bu bir şey dedim. Valla dedim. Kapıyı nesvet. ولی اگه در و پنجره با کیفیت خواستی حتما از من سوال کن اه به خدا عرض کردم شما برو در تو بذار بعد بیا با هم صحبت میکنیم منظورت اینه که من برم درمو نصب کنم بله بله گذاشتی بیا با هم صحبت میکنیم Kızı şu alttan harap ki kapı penceresi. Ha برم derdi dedim. Men yağladım ay. Ya adam ne yapıştın örtüydüm ben benim baş ucumda Ali'yi oturuyorum. Şu mitrek ver bana. Ha. Kop şu mitre al. Git o toplam pencerelerini mitrele de bak. Bak öyle altına bak. Ha, benim pencerede. Cep oldu ha. Mustabest, mustabest. Oy adam da yor olsun. Sesinden gelmiyor. Bağırma bağırma. Bağırma diye bu hay. Birinci zerre ses gelmiyor. Kavur mustabestin öldürün. اشتباه داری میزنی بابا Kıyıkır seni ne çağırıyorsun? Gerçekten. Ağa iki tane haberim var. Ne Bir haber hoş bir haber bad. Haber hoş inki oğlu pencere nesbetme gerekler. Evvelden nesbedikli. Haber bad inki hem o toplam pencere nesbedikli. Biz vardı işgal gördük. İşte öldür. Baba. Baba ben teoriye do vahidi sen değilmedim mi? Baba ama beyler tabakayı se vahidi do. Ey niye çok kovasın cemet ben kirlen domuzun kirlisi yanına dedim. Kovan nerede dedim. Öyle onun cevaplarını verer mi? Ne yaptın ya Kemal? Ha Kemal değerli ya. Yukarıya da veriyor mu? Keyfiyet, pencereden keyfiyetini veriyor mu? Değerli ya çok iyiydi değerli şu. گوسفند باکا Kıydım değerlisi. Baba cahil mi yedi ya kıydım değerlisi yutuyorum. Şu cahil yok da. Bedbaht olduk iyiydi değerli şu cahil çok oldu bedbaht olduk. Gel gidelim. کیه اینا آقا نخواستیمشون بندازشون بیرون Aha uyuşun başımı yedim sen. Ay puluma büyütme senin kıydığın beni almadan hiç kim almayra. Ne ne şey ki ben bilen hem sen takdirimle. Ne yemedim benim takdirim? Benim vahitler üstüne geldim ya sen üstüne geldim. Usta sen sen bana kovancım etme ne benden görüyorsun? Sen ben bedbaht ettin baba ben o kıydı bilen kulli ayendame bernamelizi koydum çağa. Ay men ki ya. Ne yemem ben ki evvel öğrendim taptım. Ay men şu an şekersiz kıydım bir cay gözün etmelden. O cürladımdan işim yok. Benim hem karım yana benim de asad işleri yana. Edin kordun dadaş mübarek olsun. Gelişip duruyor önüne giyin güllük oynayın. Aşık ancan mübarek olsun. Ey bir dakika hiç de bir satmadım ha müşterime bak gidip bundan al otur. Ay bizim doğaklığım değil varsa şu bırcak iyi der ki bak bizim doğaklığım yok. Hey yer baba. Her baba.